Daşdan syynlap, öwüp bugdaý diýenmez. Ýakyndan seretsen kepek ekeni. Bilmän adam diýip hormat goýanmaz. Daş adam sypat köpek ekeni. Tanaman kyn ýola ýollaş gidenmez. Anam bilen bakyp berdi aýdanmaz. Buguna allap gyzyl ýaly öýdenmez. Bahasy teňe däl köpek ekeni. Käte tananyňy edýärsiň puşman. Düýünki dost ýönden çykyp dur düşman. Size de bolýarmy şeýler äk duşýan. Asyl olar gazanmaga gapak ekeni. Garaz başarsalar gowyny gyýjaklar. Daş adam sypat gara gaýçaklar. Dün ýüregimizi yaralan şol gyýçaklar. Geljegimde mäkem sapak ekeni. Geljegimde mäkem sapak